السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين ثم جعل نسله من ماء مهين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. Rahman-u Rahim olun büyük perverdigarımız, Halıkımız, Malikimiz olun Allah-u Zülcelal, hemmemizin ediyen taat-u ibadetlerimizi, hayır dualarımızı, din uğrunu bolyan oturuşuklar, bernameler, fikirler, niyetlerimizi öz fazlu keremi bilen ulu dergahına kabul etsin. Emniyet-u can sağlığı başımızdan ayırmasın. Dinimizde, dünyamızda, ahiretimizde afvu afiyet versin. Allah Tebarek ve Teala'nın söyün bendeleri, Huday Teala'nın intihab edin insanları, yani Peygamberlerin yaşayışından eşdersip gelip dersiniz, Huday Tebarek ve Teala şol azizlerin hurmatına dünyada ve ahirette hayru, rahmetu, bereket kapılarını hemmenize açsın inşallah. Bir gece Tarih-i Enbiya'dan, Peygamberlerin kıssesinden ikinci celese. Allah Tebarek ve Teala'nın köklü meklû bilen barıp dünyanın deslavi tamamı insanlığın başı atamız Ebul Beşer Adem Safiyullah ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam'ın zindegisine gireriz. Asıl kökümüz, rişemizin gurrun Müslüman doğulları. Yönü geçen haftede ayttık, Peygamberlerin kıssesinden olukon hedefimiz şolun yaşayışından ders alıp zindegimize getirmek. Biterken ol metalebe felsefi, metalebe akli, mebahese, mentıki olabilen işimiz yok. Gerçi o meydanlarda da bir adam berresi yetecek bolsa, meydan giyin, o metaleplerde gözlecek bolsa, mebhes metlepken, emme sahabaların gurrunu, zindegilerini gözleyip görsek, sahabalar ayetten, hadisten ders alarttılar, ibret alarttılar, zindegilerine getirerttiler. Dillerine, dünyalarına, ahiretlerine gerekmeyecek mebahislerken inlep durmorttılar. Bizi müminlere, umumi millete de peydalıdat, şol Peygamberlerin kıssesinden ders alıp da zindegimizi kavu surada ütkötmek Müslüman doğulları. Adem Aleyhisselam'ın kıssesi Kur'an-ı Kerim'in 7 yerine geliyor. Huday Tebarek ve Teala 7 surada gurrun etiyor. Sure-i Bekare, Araf, Hicr, Beni İsrail, Kehf, Taha, Sure-i Sad, şularda Huday Tebarek ve Teala Adem Aleyhisselam'ın necre yaradışını ve İblis aleyhillâne Huday Tebarek ve Teala'nın nafermani edişini gurrun veriyor. Huday Tebarek ve Teala ayetiye: "Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ." Bir zamanı geçti diye Huday Teala, şu insan diyen mehluğun vücudu yoktu, yadı yoktu, zikri yoktu diye ayetiye. Adem ata yaradılmaka
yer göň yaradylmaka, ferişteler, jıllar, beýleki mahlugatlar yaradylmaka tenha Allah-ı Zülcelali vel Cemali vel Ceberut'un özü batdy musulman dogalary. İmam Ahmed öz musnedinde getirýär. Bir sahaba Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sorudu diye Hudaý tebareke ve taala göňleri yeri yaratmaka niret etdi diýip. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâne fî amâ mâ fawqahu hawâ ve mâ tahtahu hawâ dedi. Hudaý tebareke ve taala amadet dedi. Defesinde de hava yok, eteğinde de hava yok dedi. Sonra öz arşını yarattı Hudaý Teala dedi. Amani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize tevzih veriyor. Yani bir zadi ki insan aklı bilen, derki bilen, şuuru bilen onu tesevvür edip bolmaya musulman doğulları. Gomanu, tehayyüle sığmacak zat. Hudaý Teala'nın özü vattı. Hudaý Teala'nın yanına hiç zat yok etti. Hudaý Teala'da ne unça? Hudaý Teala'nın yanına hiç kim yok etti. Hilgatin deslabına da özü vattı, nihayetine sonuna da yeki özü kalacak. Müslüman doğulları. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ Adam atani Hudaý Tebarek ve Teala bir nefhe bilen yarattı, bir üfleme bilen can verdi. Kıyamet bolonno da İsrafil aleyhisselamın bir nefhesi bilen tamamı canlı zatlı ölmeli. Yeke yalnız Hudaý Tebarek ve Teala'nın özü kalmalı. Şonda Hudaý Tebarek ve Teala limenil mulkul yevm bun hakikat padişahlık kiminki diye kıyırar diye. Hiçbir mehluki yok, insani yok, ferişteyi yok, cini yok ki ona cevap verer yani. Yine Hudaý Tebarek ve Teala'nın özü aydır. Lillahil vahidil qahhar. Yeke olan, hemmezada üstün olan Allah Tebarek ve Teala'nın kıdib. Şondan çürüy Hudaý Tebarek ve Teala Sure-i Hadid'in 3. ayetine fermayiş etdiye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin. Hudaý Tebarek ve Teala deslap özüdür, onun unça zat yoktur, kadimdir. Ahir de özüdür, ondan sonra da hiç zat yoktur. Zahir de özüdür, hemmezada galip. Batin de özüdür, hevr mehfi. Hudaý Tebarek ve Teala'nın yağdığı şeyle diye. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytiye duasında Allahümme Rabbes semavatis seb'a ve Rabbel arşil azim Rabbena ve Rabbe kulli şey munzilet tevrati vel incili vel Kur'anil azim. Ey bar Hudaya, yedi kat göğünü sen yaradanırsın. Ulu arşı sen yaradanırsın. Bizi ve hemmezadi sen yaradanırsın. Kitab-ı Tevrati, İncili, Kur'an'ı sen indirenirsin. Entel evvel feleyse qableke şey ve entel ahir feleyse ba'deke şey ve entel zahir feleyse fawqake şey ve entel batin feleyse duneke şey. Sen avvallarsın, deslapkıdırsın, senin önce hiç zat yoktur. Ahirde özün, nihayette de özün alacaktırsın, senden sonra hiç zat yoktur. Hemmezada üstüm sen özündürsün, senden yukarıda zat yoktur. Baten sendirsin, senden ekte hiç zat yoktur deyip Peygamberimiz dualarını getirerdi. İnni Hudaý Tebarek ve Teala halıklık diyen adını, vacitlik diyen adını yüze çıkarıyor. Deslapkı yaradan zadı Hudaý Tebarek ve Teala'nın arş-ı azim. İnşallah beheşti adamla beheşte girinne arşı görecekler. Hudaý Tebarek ve Teala hemmemize nesip etsin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytiye her mahal Hudaý Tebarek ve Teala'dan beheşti dileseniz fes'eluhul firdevsel a'la. Hudaya firdevs diyen beheştin bana bereveri meni şona salavar deyip dua edin. Şon beheştin ortası defesi on sakfı da Hudaý Tebarek ve Teala'nın arşı deyip aytiye. Şondan beheştin beyleki tebegelerine yapılarak ye.
Hudaý tebarek we taala uli azim hewere olokon mahluqi. Hatta arşın ulluğu barada Hazreti Ebu Zer Gıfari radıyallahu teala anh bir hadis rivayet etdiye Müslüman doğullar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Şiddetlapy görüp duran göňümüz inki etekdäki göň ikilinji göňüň ýanyna bir sehraga bir düze bir däne oklanan ýalyk kişik diýip aýtdy. Subhanallah. İkilinji, üçülinjiň ýanyna şeýle, üçülinji, dördülinjiň ýanyna häkede ta yedilinji tabaga barýança her göň inniki göňe nisbeten şeýle kişik. Yedi gat göň Hudaý tebarek we taala kursi diýen mahlugynyň ýanyna bir düze sehraga däne oklanan ýalyk. Hudaý tebarek we taala kursisi arş diýen mahlugynyň ýanyna bir düze sehraga däne oklanan ýalyk. Yedi gat göň arş kursi Hudaý tebarek we taala bela keyf aýasynyň ýanyna düze sehraga däne oklanan ýalyk diýip şeýle tewsif etdi. İkilinci yaradan dadı Hudaý Taala kalam. Hudaý Taala kalamy yaradyp da şoňa ýaz diýdi. Kalam aýtdy, "Nämäni ýazaýyn ey bar Hudaýa?" Hudaý tebarek we taala aýtdy, "Uktub maqadira kulli şeyin hatta taquma as-sa'a." Rawahu Abu Dawud rahimehullah. Ta kıyamete çelli näme zat boljak bolsa kainatda şolary ýaz diýip aýtdy Hudaý tebarek we taala. Sonra Lawhul Mahfuzy yaratdy, göňleri ýeri yaratdy, dağlary, ýaplary, jengilleri, ay, güni, ýyldyzlary, bulutlary Hudaý Taala ferişte diýen bir mahlukda yaratdy nurdan. Sonra Hudaý tebarek we taala bir mahluky yaratdy, oň ady jin. Ummul Müminin Hazreti Aişe radıyallahu taala anha enemiz aýtdy, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diye, "Huliqatil melâiketu min nur ve huliqal cannu min maricin min nar ve huliqa Adem mimma wasifa lakum." Ferişteler nurdan yaradyldy. Jin diýen mahluk oduň ýalnyndan yaradyldy. Hudaý tebareke we taala Adem aleyhisselamdy öz Qur'anyna wasfeden zady bilen yaratdy. Yani halaqahu min turab, qumdan yaratdy. İmam Muslim rahimehullah rivayet etýär bu hadisi. Jillar hemmesi yerin ýüzünde ýaşaýatdy. Illa İblis aleyhillâneke o mahal Azazil ittiadi ferişteler arasında ýaşaýatdy. Kitaplarda aýtdy, jin diýen mahluk 60 000 ýyl yerin ýüzünde zindagi etdi, ýaşady diye. Maktumul İşan 50 000 ýyl diýip aýtdy. 50 000 ýyl döwran süren benican dünýäde galmady, yer be yer geçdi diýip aýtdy. Gaty köfellüler. Jin mükellef etdi. Hudaý tebarek we taalaň buyruklarını bitirip menhiyatından gaçmalydy. Deslapkylary gawutdylar. Hudaý taalaň buyruklarını bitirip menhiyatından gaçyp şeýle ýagşytdylar. Emma ahirler daýlany harap boldy, ola teleke boldy. Olaň arasynda iki zat ýoň boldy diýip aýtdy kitaplar. Bir-birine görüplik etmek, bir-birine bahilçilik, hesadet etmek, o bir-birinin kanını döküp de şeýle bir-birine zulmetmek. Hem akide taýdan harap boldular, hem amal taýdan bir-birine görüpçilik edip, bahilçilik edip bir-birini öldürmäne durdular. Maktumul İşan aýtdy, Maktumul faniden arş fark etdi. Benican yerin ýüzün jurma gark etdi. Tamam dünýäň ýüzüni fesad we fehşa we günah bilen doldurdular. Hudaý tebarek we taala şonda Azazila yani İblis aleyhillâneyke feriştelerin içinde bir meşhur etdi, abed etdi, alim etdi. Feriştelerin içinde ýaşaýatdy, ibadeti bilen, ilmi bilen. Şoňa destur berdi, bir näçe feriştele bilen gitdi. Jilla bilen jeng etdi, jillary yerin ýüzünden aýyr diýdi. Bula faset boldular, bula teleke boldular diýdi Hudaý Taala. İblis aleyhillâne bir näçe ferişte bilen gidip jilla bilen jeng etdi. Taryhy dünýäde feriştele bilen jillan arasynda bir uly jeng boldy.
Cıllan güýji kän etdi, emma fereştelen güýji olardan bes ýokardatdy. Şey edip, jeň edip de fereşteler cıllary deryalara, jazirelere, dağlara, defelere, şu dünyanın deverektaşına yayradıp da dünyanın yüzünü olardan arası etdiler. Şondan sonra Hudaý Tebareke ve Taala Adem atany yaratmaly boldy. Adem aleyhisselamı yaratacak bolanny fereştelere geňeşdi. Sure-i Beqara'nın 30-njy ayetinde aýtdy: "Ve iz qala rabbuka lil melaikati inni ja'ilun fil ardı halife." Yadet ol wagty ki sen eýen fereştelerine aýtdym, men yerin ýüzünde özüme bir janeşin halife goýjak diýdi. Jyllar halife bolmana yaraşmady, şaýeste bolmady. Emma inni bir mahlugy yaratjak, yerin ýüzünde men awamyrymy tutup da men hiýatymdan gaçyp da bir maňa o halife bolmana liýagaty şaýeste giýip bolsun diýip aýtdy. Fereşteler ki olar ozal cinniyen mahluğu görüp dile, bula birbirinin kanını döküp, şeyle birbirine zulmedip dile, adamı da şoňa deňedile, görmenden gedek. Etecalu fiha men yufsidu fiha ve yesfikud dima. Ey bar Hudaýa diýdile. Jini yaratdyň şeyle birbirinin kanını döküp de birbirini öldürüp, şeyle dünýäň gözünde zulmetdile. Bir yaradan mahluğunda şeyle bolar da, nämeden çüreyim? Birbirinin kanını döküp de şeyle yerde fesat edecek zatlar yaratacak sen niydile. Ulemalar aýtdy, fereştele etiraz haletine aýtmadylar. Bular hikmetini biljek bolluğuna näme zat sebepli yaratacak şu Adam atany. Ve nahnu nusabbihu bihamdika ve nuqaddisu lak. Ey bar Hudaýa, biz sana tesbih aýtýäs, hamd aýtýäs. Sana yaraşmayan, gelişmeyen ýagdaýlardan seni arassalyas ey bar Hudaýa. Oğum öz ýallaryndan diýdiler, bizden gawrak mahluga yaratmar Hudaý Taala diýdiler. Bizi ozal yaratdy, inniki yaratjak zadyndan biz ewünçä yaradyldyk, ondan ilmimiz kän, bizden gawrak zat yaratmar diýdiler. Hudaý Tebarek ve Taala aýtdy: "Inni a'lemu ma la ta'lemun." Ey fereştelem, sizin bilmeýän zadyňyzy men bilýän ahym diýdi. Şu taada bir iki däne muhim nokta var musulman dogullar. Gowja gulak asyn. Allah Tebarek ve Taala 8 sıfatynyň biri ilim. Hudaý Taalaň atlarynyň biri alim. Yani Hudaý Tebarek ve Taala geçeni de hali hazırı da ayendäni hemme zady bilýär. Hiç gaýsy Hudaý Tebarek ve Taalaň ýanyna basyrgyly da hemmesi dessin. Ayında da näme boljak Hudaý Tebarek we Taalaň ýanyna belli. Onda da näme diýip Hudaý Taala Adam atany yaradanyna fereştelere geňeşýär, maslahat etýär, meşweret etýär. Fereşteleň näme meşweret berjegini de Hudaý Tebarek we Taala bilýär. Şu fereşteler şeýle aýtjaklar, Hudaýa yine de bir mahlugy yaratjakmy, yerin ýüzünde fesat edip şeýle birbiriniň ganyny dökýän yaratjakmy diýip şu meşwereti, şu geňeşi berjeklerini bilýär. Yine de näme diýip Hudaý Tebarek we Taala fereştelere geňeşdi? Hudaý Taala fereştelere geňeşdi. Ta saňa maňa bildirer ýalyk geňeşmekligiň, şu meşweret etmekligiň, maslahat etmekligiň şeýle ähmiýetkerligini. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ol beýik şahsiýeti ki Hudaý Tebarek we Taaladan soňra dislapky şahsiýet, ol peýgamberi ki Hudaý Tebarek we Taala on hakynda diýär: "Ve ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Şu peýgamberin mübarek agzyndan näme çyksa öz ýanyndan däde belki Hudaý Tebarek we Taalaň wahyi diýip aýtýar. Şu peýgambere destur berýär: "Ve şawirhum fil amr." Ey peýgamber, sen sahabalaň bilen, ýanyndaky ýoldaşlaryň bilen, şägirtleň bilen, hatda hanabadada zenanalaň bilen meşweret et işleňde diýip aýtdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemişe sahabalar bilen etjek işinde meşweret ederdi. Hatta bir mübarek hadisinde diýär: "Ma khaba men istihara ve ma nadima men istişara." Haýsy bir adam istihara etse ol adam ziyan çekmedi. İşte istihareden bir 5 daqiqa gurrun berersin inşallah.
Haysi bir adamda işlerini genişte meşveretilce bolsa, ol adam hiç mahal ökünmerdiydi. Biz Müslüman doğun, bir öyün başı mı, bir mecmuen, bir edaran başı mı, ya bir taifan yaşulsu mı, etcek işlerinde elin aşağındaki adamla bilen geniş. Ya bir iş başlayacak mı, bir cahis alacak mı, bir yana gidecek mi, Qyzyňa hastegar gudo gelýärmi? Ya bir ýaňa hastegary barjak bolýarmy? Her zady öz ähli feni bilen, tejrübeli adamla bilen yeňeşdi waýtýa şu aýaşyn ders berýär bize musulman dogallar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar: "İsterşidul aqide tershudu ve la ta'suhu tendemu." Akıllı adam bilen, tejrübeli adam bilen, zeren adam bilen geňeşiň doğru yolu taparsanız, geňeşeňizden soňra şoň maslahatyndan çykmaň ökünersiňiz diýip aýtdy. Köne türkmen aýtmaýam, akyllan savaş. Mevlana ne kadar avadan aýdypdyr? Meşveret idraku hoşyari dehet. Meşveret idraku hoşyari dehet. Aqılha mer aqıl ra yari dehet. Goft peýamber bekun ey raizen meşveret kel müsteşaru mu'temen. Peygamberimiz aýtdy, geňeş diýdi. Geňeşilýän adam ynamly bolmaly, hyýanet etmeli diýip aýtdy. Geňeşýän tarap şeýle maslahat diýe inni gelmeli, ikilenji gadam istihara etmeli. İstihara näme? Bir işi etjek bolýan, şo işi etjegiň etmejegiň arasynda tereddütdi. Ahir o agybeti näme boljagyny bilenok. Bir iş başlayacak bolýan, ya bir zada aljak bolýan, ya bir ýaňa gitjek bolýan, ya falan gyzyňa bir oglan hastegar bolýar, gudoçuluga gelýär, ya özüň bir gyza gudoçuluga barjak bolýan. Ahir näme boljagy belli däl. Şo işiňde dogry tesmim tutoriýaly Hudaý tebarek we taalaga tawşyrmaga istihara diýip aýdylýar. İmam Muhammed Gazzali danışmend ümmet rahimehullah şu istiharany düşündirecek bolup bize bir gurrun aýtdy. Dünýäň işleri üç tüýsli bolýanlar diýip aýtdy. Deslapkysy hayra mutlak, ikilenjisi şerre mutlak, üçüncüsü hayro şerdigi belli däl. Hayra mutlak yani Hudaý we peýgamberiň buýruklary, farz, wajib, sünnet, mustahab, namaz ýaly, araza ýaly, mescide gelme ýaly, sadaka berme ýaly, inata ihsan etme ýaly. Bu zatlardaki istihara ihtiyacı yok. Derkar-ı hayr hacete hiç istihareni bayit etmeli bu zatları. Çünkü Hudaý Taalaň peýgamberiň buýruklary dünýä ahir saadetiň içinde. Bulara istihara gerek gel. İkilenjisi şerre mutlak. Hudaý Taala we peýgamberiň gaýtaran zatlary haram we mekruh. Ogurluk etme ýaly, gıybet etme ýaly, oňa eziyet berme ýaly. Bu zatlarda da istihara gerek gel. Muny bayit terk etmeli musulman adam. Emme bir näçe zatlar bar, hayr we şerdigi bellide. Dünýäde bir iş başlajak, ýanka aýdyşmaz ýalak. Ya şeýle gudoçulugyň gürrüňleri şunna istihara etmeli. Yani 2 rekat nefil namaz ya istihara namaz diýip durýan. Eýnuhu belki nefil namaz ýaly her rekatda bir alham bir kul huvallah başarsan evvelki rekatda kul ya, ikinci rekatda kul huvallah okuyup izindan şu duanı etmeli. Allahümme inni estakhiruke bi'ilmike ve estaqdiruke bi kudratik ve es'aluke min fadlikel azim. Ey var Hudaya, men sen ilminden hayır isleyen, kudratından kudrat isleyen ve sen ulu fadlından dileyen. Fe inneke taqdiru ve la aqdir. Ey var Hudaya, sen başarayan, men başarmayan. Ve ta'lemu ve la a'lem. Ey var Hudaya, sen bilyen, men bilmeyen. Ve ente allamul guyub. Sen tamamı gaybları bilyenlersin. Allahümme in kunte ta'lemu enne hâzel emre hayrun li fi dini ve ma'aşi ve aqibeti emri. Ey var Hudaya, eger sen bilyen bolsan, şimen etjek bolup duran işim, dinimde, yaşayışımda, ahiretimde bana qawi, hayr, faqdurhu li ve yessirhu li. Şunu bana takdir et de, şun yol bana asan et. Sümme barik li fih, ondan sonra şu barada bana bereket ber. Ve in kunte ta'lemu enne hâzel emre şerrun li fi dini ve ma'aşi ve aqibeti emri.
Eyvan Hudaya, eger şimen şi etjek bolup duran işim dinimde, yaşayışımda, zindegimde, ahiru aqibetimde mena şer bolsa fasrif anni vasrifni an. Şonu menden sav, meni de şondan sav. Waqdur liyal hayra haythu kan. Hayır zadı mena takdir et nirede bolsa, sümme arzini bih. Ondan sonra men razı etdip şol etjegi işini yüreğine alar diýip aýtdy. İnne Arapçasını bilmesen Hudaya, şu etjek bolup duran işim dünyada, ahiratda yaşayışımda mena hayır bolsa, şunu mena asan et. Bolmasa da menden sav diýip şeýle türkmençe dua edýär. Şondan sonra Hudaý tebarek we taala ya diýişiň üstü bilen seni rahnamaý etýär. Diýiş hujjat däl, emma bazı ýerlerde Hudaý tebarek we taala diýiş bilen seni rahnamaý etýär. Diýişiňde bir ak renk görsen, ýaşyl renk görsen, bir awadan zat görsen, hoşluk görsen, toy görsen, otluk görsen, yani şu işin ahir o akıbeti qaw Hudaý taala seni şeýle rahnamaý edipdir. Emma diýişiňde bir korku diýen zat görsen, qara renk görsen, kan görsen, jeň görsen, dawa görsen, ýylan içýän görsen, onu o işden el çekmeli bolýan. O işin ahir o akıbeti qaw däl. Diýiş görmesen, şu işi ağzanda özün yüreğin şoňa açylyberse, şu işe garşyn uğranda işin uğruğu berse, yine Hudaý tebarek we taala seni rahnamaý edip du şu işin hayır. Emma şondan ağzasın gelmese, şoňa garşyn gidesin gelmese, şonu ağzanda yüreğin darıgy berse, narahaty üstüne geliberse, yani şu işin ahir akıbeti qaw däl. Ondan el çekmeli bolýan. Ulemalar aýtýar 7 gede geçerli sana ecazaba. Deslap istihara etýän hiç netije almayan, ikilenci, üçülen ta 7 gede geçerli başarıyan. Hazreti Cabir ibn Abdullah radıyallahu teala anhuma aýtýar: "Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna al-istiharata fil umuri kulliha kes-surati min al-Qur'an." Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eynuhu Kur'an'dan bir sure öwredişi ýalyp, meselen kul huvallani, kul a'udhu birabbil felaki, nasi ya beylek sureler şu mahal ogluncuklara öwredilýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eynuhu Kur'an'dan sure öwredişi ýalyp istiharan bize öwrederdi diýip aýtýar. Hatta bir hadisinde diýär Peygamberimiz, Adam oğlunun hoşbahtlygynyň alamatydyr. İşlerine Hudaýa istihara edip, Hudaý Taala'nın takdir eden zadyna razı bolsa. Emma adamın betbahtlygynyň alamatydyr. İşlerine Hudaý tebarek we taalaga salmasa, Hudaýa istihara etmese, we Hudaý Taala'nın qaza qadaryna da razı bolmasa ol betbahtlygyň alamaty diýip aýdypdyr. Bula deslap kunukdy. Emma ikilenci nokta. Ferişteler Hudaý tebareke we taala Adam atany yaratjak diýenne ve nahnu nusabbihu bihamdika ve nuqaddisu lak diýdi. Hudaýa biz sana tesbih aýtýäs, subhanallah diýäs, seni pakleýäs diýdi. Bir wagt Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemden soruldy diýe, eyyul kelam afdalu ya Resulallah. Haysi kelam, haysi gurrun gaw ya Resulallah diýenne, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Mastafallahu li malaikati." Hudaý tebareke ve taala tesbih adyny, hamd adyny feriştelere beren, ihtiyar eden kelimeler diýdi. Yani subhanallahi ve bihamdi behterin kelimeler dünyada bir musulmanyň aýtýan, bir insanyň aýtýan zady diýip aýtdy. Şondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Kelimetani khafifetani alel lisan, ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم." İki tane kelime badiydi. Aytmakta dile ansatacak. Subhanallahi ve bihamdi. Ken vaktin almaya, teğret gerekke, ya bir belli bir mekan gerekke, yatîhan da aydı vermeli, gelip bekan da aydı vermeli. Dile yenilecek. Kıyamet gününe mizan terediğiniz sogap barsından şeyle ağrıldık koyya. Hudaý tebarek ve taala'nda heywere gawwaryan Hudaý Taala'nın o kelimeleri subhanallahi ve bihamdihi dedi. Hudaý Taala'nın yanında beter mehbub kelimeler diýip aýtdy. Şu arada bir kıskaca gisse de ba musulman dogallar. Bir wagt bir ýaşly adam hiçbir sawgady ýok, ilmi ýok. Diýsen bir sada adam ýöne yüregindäki iman hewere pohte muhkem gaýym.
5 wagt namazyna cemaatdan galmartdy şeýle yaramaz ýagdaýda bolsa eli taýakylja titiräp gelerdi diye namaz cemaat ki dursun tekbir-i tahrim edin galmartdy diye imamyň ýerine imam Allahu ekber diýende basym üýörtdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem näme diye haýsy bir adam 40 güllap tekbir-i ula tekbir-i tahrime yetişdi. Hudaý tebarek ve taala 2 sany imtiyaz berer şoňa, 2 sany jaize berer şoňa diýip aýtdy. Beraatun minen nari ve beraatun minen nifaq. 40 güllap tekbir-i tahrime yetişen adam münafık bolup dünýäden ötmeden necat tapar. Kıyamet gününe cehennem odundan Hudaý taala onu necat berer diýdi. Ýanky ýaşulla şeýle yalan gelerdi. Hemişe imamın izinde dururdu. Bir gün niye yankı imam peşimam görürüm meriye ikindi namazı okuyup ezkarlamı, vurdlamı sanavatı yıkan yankı yaşuli sürünüp geldi diye yanıma. Ahun ağa deydi, alim ağa deydi. Kan kitap gözlenirsin, hücredeken ilm okuyanırsın, ayet hadis okuyanırsın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerini yad tutanırsın. Maňa bir dino diyanatdan bir gurrungy ayet yeňiljek bolsun, aňsatjak bolsun, din dünýäme abad etsin neydi. Yankı alim aýtdy, men öz ezkarlamyň fikirini etdim, birden ne geldi, näme diýjegim bilmedim diye. Birdenike ýüregime guýulan ýalak boldy, yankı hadis ýadyma düşdi. Ey hacı däde diýdim, ey ýaşuly diýdim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, kelimetani hafifetani alel lisan, ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 2 sany yeňiljek kelime ba. Dile yeňil, mizan terediň şeýle agraltýa. Hudaý Taala'ň ýanynda gowurlayan kelimeler subhanallahi ve bihamdihi diýdim. Ohum ýaşullydy. Ahunaga diýdi, bolmot diýdi. Kelle salyp bilmedim. Yine bir awrele diýdi. Gulagyny gow gerdi diye ýakyň agzyma garşynly. Ayıl sayıl edip yine bir gedek okuydum. Bolmadı deydi, yine uğrele deydi. 4 gedek, 5 gedek, 10 gedek okuydum. Bollu indi deydi. Allım deydi. Din dünyanın abat bolsun bana yaxşı da öğrettin. Allah senden razı bolsun deyip mescitten çıkıp gitti diye titrep. Sonra her bir üşmelek bolsa, yas bolsa, toy bolsa, ya öýünde artık çawluklarının yanına, dost yarlarının yanına şu hadisi aydarttı diye. Kelimetani hafifetani alel lisan, ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده. Tamam hadisi aydarttı. Ey ağalar, ey iniler, ağtıklam, çavluklam, kıyızlam, oğlollam, şıncıra gurrunma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeyle bir olukon zadı bize öğretipdir. Şunu gayrat edin aydın deyip de öyle de yatsa tursa otursa iyice unnin ağzında şıvattı diye. Yankı yaşlı meriz oluyor bir vaat. Haleti koma geriye, özünden gitiye. Ekitiyerle bimaristana 1 aylap huşuna gelmedi diye, 3 aylap huşuna gelmedi diye, 5 aydan huşuna gelmedi. Doğru, yarım yıl, 6 ay sonra tahtı bimaristanına huşuna geldi. Başı ucunda da doktor ağırın başı bilen, ulsam ekzatları bilen gözünü açtı, doktoru tanıydı. Ya doktor dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelimetani hafifetani alel lisan ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم dedi. 6 ay sonra huşuna gelende ağzına gelen daha düşoğullu Müslüman doğullar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytya 2 tane yeňiljek kelime ba mizan terediň agraltya Hudaý Taala'ň gowuryan kelimeleri subhanallahi ve bihamdi. Ey doktor şundura gurrunma diýip de kelime-i şehadetini aydyp can verdi diye Müslüman doğullar. Kema ta'işun temutun. Dünyada ne forum yaşasanız, şu forum dünyadan ötürsünüz. Ve kema temutun tub'asun. Ne forum dünyadan ötürsünüz de kabirde, kıyamette kabirden turunuzda şeyle turursunuz. Aya şol yaşuli, hakikat ölünden sonra kıyamette kabirden turanna şu kelimeli ağzına gelmer mi? Bişek gelir Müslüman doğulları. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de olukon tabşırgısı bize neyme? Bir adam geldi, ya Resulallah, şeriatın buyrukları hakat kenniydi. Bana bir zadi öğret ki qaim yavşayın şoňa dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytti. La yezalu lisanuka ratben min zikrillah. Hemmemize olukon tabşırgışı Müslüman doğullar. Dilin hemişe Hudaý tebarek ve Taala'ň zikri bilen, ýady bilen öl bolsun dedi.
Yalan dilinde Subhanallahi ve bihamdihi bolsun, selavat bolsun, tesbih bolsun, estağfirullah bolsun. Täze ömrüň solar ajal badyndan, täze ömrüň solar ajal badyndan, ahir noksan gelir dünýe suwdundan, boyuna azat bolar temug odundan, haky ýad eýlese dili bendenin diýdi Magtumul İşan. Emme qissan edameti Hudaý tebarek we taala şeýdip adam atany yaratmaly boldy. Kur'an-ı Kerim'de bir ayanı özlesin Hudaý taala adam atany gumdan yaratdy diye. Halakahu min turab. Bir ayanı özlesin palçykdan yaratdy diye. Yine bir ayanı özlesin taňsykdan yaratdy diye. Hudaý taala adam atany nämeden yaratdy ke? Şu ayalaryň hemmesi merahil hilkati bize aýdyp berýär. Hudaý tebarek we taala adam atany 6 merhelede halk etdi musulman dogalları. Deslap kısy gumdan yaratdy. Sure-i Ali İmran'ın 59-njy ayatynda diye halakahu min turab. Adam atany Hudaý taala gumdan yaratdy diýip aýtdy. Hazreti İbn Mes'ud diýen sahaba radıyallahu taala an we bir näçe beýleki sahabalar rivayet etýär. Hudaý tebarek we taala Cebrail aleyhisselamy yere garşyn iýberdi. Şu yerden bir kısım toprak alla gelmen adam diyen mahluk yaratacak dedi. Cebrail aleyhisselam gitti, alacak bolonuna yer aytti. Men sennen Hudaýa penah getirýän, meni kemeltme, meni ayıplı edip koyma, men Hudaýa penah getirýän idi yer. Cebrail aleyhisselam da alıp bilmeyeni izine öwrildi. Hudaý taala hani hiç getirmeýän nersin adiydi. Onu Hudaýa ola sana penah getirdi, men hiç edip bilmedim dedi. Mikail aleyhisselamı iberiye, onu da şey diye, o da alıp bilmeyeni öwriliye. İsrail aleyhisselamı iberiye. Barıp alacak bolonno, Hudaýa penah getirýän senden, meni kemeltme, meni ayıplama deyip aydanno, ol İsrail aleyhisselam diye, menne Hudaýa penah getirýän, Hudaý taalaň buyrugyny bitirmän izme öwrilmeklige. Men Hudaý taaladan gorkýan, Hudaý taala maňa bir destur berdi, bir buyrug berdi. Şonu etmeni men izme öwrilip biljekkä diýip de şonu yerin her yerinden alıp garyp getirdi diye. Hazreti Ebu Musa Eş'ari radıyallahu taala anh bir sahih hadisde diye Hudaý tebarek we taala Adem aleyhisselamy yerin hemme yerinden bir kısım toprak alıp yaratdy. Adamlar porum bolýany, bir adamyň rengi gyzyl bolýar, biri ak bolýar, biri qara bolýar, biri ortamyana bolýar. Biri yumşak bolýar, biri qaharjan bolýar, biri şeýle gawy bolýar, biri teleke bolýar. Her kim şu özüni ýerden alınan bolsa şoňa mygdar şeýle yaradyldy diýip aýtdy. Bir Allah'a aýdar hamdu senani. Bir Allah'a aýdar hamdu senani. Bir gysym toprakdan insan yaratdy. Ten fanusyny kılmak üçin munawwar can nurundan şem'i iman yaratdy diýdi Magtumul İşan. Allah tebarek ve taala melekil mevte İsrail aleyhisselamı diye sen yere rahmetmedin mi diye. İsrail aleyhisselam diye sen desturunu, sen buyruğunu vacibrak gördüm ey var Hudaýa diye. Hudaý tebarek ve taala aýtdy, şundan meylek, şu insan adam diyen mahluqi ki men yaratacak bu beyleki diri zatlaryň hemmesinin ajaly yetip muhleti dolup ölmeli bolanna canlaryny almak desen wazifen diýip aýtdy. Sen boynuňa wazifeşi diýip aýtdy. Şondan sonra melekül mevt can alýan fereşte diýip şeýle lakab bolýar. Yer şonu Hudaý tebarek we taalaga şikayet etdi diye, Hudaýa meni ayıplı etdiler, meni kemeltdiler diýip Hudaý taala aýtdy. Ey yer diýdi, senden alınan gumy öňküden beter awadan suratda, gaw suratda özüňe öwrüp berersi diýip aýtdy. Minha halaqnakum we fiha nu'idukum we minha nukhrijukum taratan ukhra diýänişi. Ey insanlar sizi yerden yarattık. O şu yere de öwrers we ýene şu yerden turdarys diýip aýtdy. Bir insan, bir musulman dünýäden ötenne onu gosl edip, ona atyr çalyp, onu yuwulup, onu kefellep, şeýle ihtiram bilen jaýlan ýani öňküden beter gaw suratda özüňe öwrersi ýani şo. Ey yarallar adam ogly, boz toprakdan bolmak hakdyr. Asly hakdan önen adam guma garlyp galmak hakdyr. Ýene barjak ýeriň şo da.
Näme diýip Adam da kılla Adam aleyhisselama? Arap dilinde her zadın yüzüne edim diyeli. Edimul ard yani yerin yüzü. Yerin yüzünden bir kısım toprak alınansan Adam da kıllı. Kullukum benu Adam ve Adamu min turab diye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Hemmeniz Adam oğullarsanız Adam aleyhisselam da kumdan yaradılanlar. Bir muhim noktada başladı Müslüman doğullar. Huday Tebareke ve Teala atamız Adam aleyhisselamı kumdan yarattı. Näme diýip beýleki unsurlardan, kızıldan, kümüşden, ya demirden, ağaçtan, bu zatlardan halk etmedi. Şon yerde kumda bir tevazu, pesperlik diýen sıfat var Müslüman doğulları. Hemişe ayak aşağıda defelenipdi, pil vurulupdy, onda da sana miwe berýär, mahsul berýär, bağ berýär, ot berýär. Ey insan, aslini ýada salla hemişe pespel bollu gezdiýdigi. Atan yerdir. Sen hem yerde kılık kıl. Sofalar işan ne kadar avadan aydıpdır. Atan yerdir. Sen hem yerde kılık kıl. Yamallık eylegenge yaxşılık kıl. Kişi daş olsa başka ey hoceste. Kişi daş olsa başka ey hoceste. Gülüp bakıl yüzüge misli peste diye. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i kuduside aytiye. Hadis-i kudusi yani Huday Tebarek ve Teala aytdı diye. Huday Teala aytdı diye her kim men üçün pespel bolsa, şonda Peygamberimiz mübarek ayasını şey dip yere degirdi diye. Şın yalak dedi. Yani yer yalak mana pespel bolsa, şon derejesini ayasını beylek urup şın yalak kaldırar sip göňe kaldırdı Peygamberimiz. Yer yalak pespel bolsa, dünyada ve ahirette derejesini göň yalak kaldırar sip aytdı Huday Teala diye. Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddise sirruhu geçen zorla evliyaların bir näme diye Huday Teala yakillanyan gaflan hemmenine aylanıp gördüm diye. Namazın gafsına vardım adam dop-dolu gürmeleşip girip bolacak ya. Aradan gafsına vardım şeyle, sadakan gafsına vardım şeyle, enata ihsan etmen gafsına vardım şeyle. Emme pesperlik diyen gafa vardım hiç kim yok. Rahat girip gidivermeli. İnki yakın gafıda şu diye diye. Şondan çürü gelecek köftelerde gelir insanın Hudaya en yakın vakti secde halatında diye de. Yani pesbel manglayını yere koyup ey var Hudaya men histat değdirin hemmeda senlersin men yerdirin men kumdirin deyip duran vakti en Hudaya yakın vakti diye. Evvelin merhalesi kum. Danışmentli tahkik etti diye şu kum mağarada. Kumu tahkik ettiler, berresi ettiler. 92 unsurdan teşkil vurupdur maddeden. Gelip insanın bedenini, pustunu tahkik ettiler, onunla da 92 tane unsur madde var diye. Yani insan şu kumdan yaratılıptır, esli şol. İkinci merhale, palçık. Suriye Sad'ın 71. ayetine ait ya. İz qâle rabbuke lil melâiketi inni khâlikum beşeran min tin. Yadet ol vakti ki Huday Tebarek ve Teala feriştelere ait ya. Men bir insani yaratacak, bir mehluğu yaratacak palçıktan ne bayt ya. Şol getirilen kumun üstüne su koyulup da palçık edildi. Näme diýip Huday Tebarek ve Teala şu iki unsuru bizim maddemiz edipdir, bizim aslu rişemiz edipdir. Kum bilen palçığı, yani kum bilen suyu. Bulan ikisi de dünyanın yüzünde pak terin zatlı Müslüman doğurlar. Arası zatlı. Su ki hemmeniz bilyeniz. Hemme de şu bilen arasılın ye. Kumda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytiye Cu'ilet liyel arzu mesciden ve tahura. Şu yeri bana mescid edip aylandırıldı. Geçen ummatlar namaz okuyacak olsa öz mebetlerine, kilisalarına gelmelidirler. Ama bu ummat nerede namazın vakti gelse takırca yerde su tatmasa da teyemmüm edakadanla şu tadı okuyamalı. O da bir pekleyen zat. Yani bir de sana ders veriyor ey insan hemişe eslini yadına sal. Sen eslin ikisini arası zattan yaradılın. Mebada ol özünü güne bulaştırıp ol arası zatı hafalama. Gözün bilen hafazadı namahrem gözle ol gözü hafalama neces edama. Kulun bilen teleke zatı eştip. Dilin bilen hafazatları ağzap, gıybet, şugulçuluk, ya yalan görünümleri ağzap. Ya öz vücudun arasıdır. Haram lokma bedenine salıp da onu oğdu mustahak edama deyip de şeyle bize bir hoşlar veriyor Müslüman doğullarım.
üçüncü merhelesi şol palçığı goýully bir müddet goýully ta palçık gaw bir-birine ýabyşdy. Inna halaqnahum min tinil lazib diýeni şol. Gaw ýabyşdy inni oňa halet berip şekil bermäne yaraşyklygy ba inni oňa şekil berseň boljak. Heniz hareketi ýok, sekenati ýok, bir sözü ýok, gymyllamagy ýok. Dördüncü merhelede Hudaý tebarek we taala öz bela keyf eli bilen adama şekil verdi, surat verdi. İki tane el, iki tane ayak, iki tane kulak, burun verdi, ağız verdi, göz verdi, kelle koydu. Şeyle şu şekilde insanı yarattı. Ne kadar derecen yukarıda Müslüman doğun, cavan dost. Eğer kadrını bilsen, Hudaý tebarek we taala tenha dört zadi bela keyf eli bilen yarattı diye. Birisi öz arşını, ikincisi kalem, üçüncüsü Adem aleyhisselam, dördüncüsü cennete adını. Beyleki zatlar yaratacak bolanına kon bolluydu, bollu diye. Şondan çünkü Hudaý tebarek we taala aýtdy: "Ey Adam oğlu, öz elim bilen yaradanlaryň seni. Nygmatym bilen ululdanlaryň, ösürenlaryň. Onu da näme diýip maňa tersleşip maňa günah etýäň? Yine de sen maňa tawba edip ewrilseň, men gafym açyk. Men ýaly ilah eýen ýerden tapjak. Men günahlar geçýän mehribanlaryň. Ey bendem, seni ýokdan bara getirdim. Sana kulak berdim, göz verdim, yürek verdim. Ey bendem, günahlarını örtýän, emma sen menden korkmaýan. Ey bendem, hemişe men seni ýatlaýan, emma sen meni unutýan. Men senden utanýan, dugadyňdy dugalan kabul etýän, emma sen näme diýip menden utanmaýan. Menden aňyrda jomart, sahy Hudaý bamy? Haýsy bir adam men gafymy kakypdyr, men gafymy açmanlaryň, aýa men benden bir zady dilese bermänlerini, aýa men bendäme bahilçilik etýänmi, näme diýip bendelen maňa bahilçilik etýän diýenmi etmäni, men gaýtaranda atlama bar ýa-di Hudaý taala hadis kudusinde şeýle aýtýan musulman dogullar. 5-nji merhelede ýanky şekil goýully kamilen guridi. Ve laqad halaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Guridi ýanky. 6-njy merhelesi şol mujesseme ke, şol şekli ke bejerli içi boşadylly şoň. Yani uranda tank ses etýär inni. Halaqal insana min salsalin kel fakhar. Hudaý tebarek we taala insany tansık ýaly zatdan yaratdy diýip aýtdy. İçi boş, uranda tank etýär. Şu 6 merhele insanyň merahile hilgatini Hudaý taala bize aýada eşare etýär. Deslapky merhelesi gum bolly, gumdan soňra palçyk bolly, soňra şol palçyk goýully birime goýulanyp bir-birine ýabyşdy. Soňra Hudaý taala öz mübarek eli bilen maňa şekil berdi. Soňra gowrýança goýully 6-njy merhelede içi boşadyldy. Heniz cani ýok, heniz hareketi ýok, heniz keplemeyi ýok, hiç zady görenal. İnşallah bir eslimiz, rişemiz awadan gesen edamasy Adem aleyhisselamyň bedenine can girýärligini we şo taada bolan ýagdaýlar geljek heftelerde sizin hyzmatyňyza eşitdirer. Allah tebareke we taala hemmemiziň din dünýämiz abad etsin. Hemmemize bu dünýäde abiray, ahir demde iman, ahiretde beheşt-i jawidan nesip etsin. Kıyamet gününe tamamı peygamberleri ilaytada öz peygamberimizi bize şefaatçi edip de beheşt-i jawidanna peygamberler bilen, sahabeler bilen, evliyalar bilen, salihler bilen, şehitler bilen, ýagşy adamlar bilen ýaşamakly Hudaý tebarek we taala hemmemize ehli hanabalarymyz bilen nesip etsin. Bir alham 3 kul huvallahu bereyim.